Keteniden tikilýän kurtötür zabıtlar uzak asırlaryň dowamyny türkmen gelinleriň milli libasy bolupdyr. Sap ýüpekden bolan ketenini çeper eli genanlar tarady dokapdyrlar. Oň boýaglary hem tebiği renklerden alınıpdyr. Esasan hem ýaş gelin gyzlar ýaşyl, garmady şeýle hem gülgüne ketenleri giyipdirler. Gelin gyzlar kurtöleri çaňy, degbent, goçak ýaly nagşlary bilen bedäpdirler. Türkmenlen gadymdan gelýän toý bayramlaryna gelinlen bedegi bolan kurtöler örän gadymdan gelýän libasyň biri hasaplanýar. Olar özleriniň owadan nagşlary bilen tapawutlanýar. Kurtölere salynýan nagşlar gözelligi hem nepitligi bilen beýleki egin eşiklerden tapawutly bolup durýar. Gadym döwürlerde kurtöler esasan hem gyzyl, gara renkde bolupdyr. Gyzyl kurtöleri esasan hem ýaş gelinler atynýarlar. Olan qıralary, yeňleri oňjak nagşlar bilen bedelýär. Kurtöleň yeňleri arka tarapyna biriktirilip, başatgy çökmüne ulanylýar. Kurtölere salynýan nagşlaryň arasyna goçak, tegbent ýaly nusgalar köp ulanylypdyr. Goçak gadymdan gelýän nagş bolup, ol goçakyň şahyny ýada salýar. Bu nagşyň üstü bilen gelinler daşamyzyň goragy bolan goç jigitleň mertligine, batyrlygyna buýsanjyny beýan edipdirler. Şeýle hem olar gelini gözden dillen goramak üçin niýetläp, bu nagşy kurtölere salypdyrlar.